Bismillahirrahmanirrahim. وراجعت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث أو أربع مرات ليصرف الإمامة عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه Hazreti Resul Ekrem aleýhissalatu wessalam mübärek ömründen 17 namaz galanda penşenbe güni ýassy namazda ýassy namaza ymam bolmaga ýaramany Ebu Bekri Siddik ymam bolsun diýipdir. Enemiz hezreti Aişeti Siddyka razyýallahu anha üç-dört gaýtar öwrülýär Resulullah aleýhissalatu wesselama, Başga biri ymam bolsa nähilli diýip we Resulullah aleýhissalatu wesselam, Muru Eba Bekrin felýusalli bin-nas, Ebu Bekre aýdyň, ymam bolsun, namaz okysyn diýýär. Ohm Ebu Bekr Siddik radyýallahu anh ymam bolup namazlar okyýar. Penşenbe gün ýassy namaz, jumga gün kämil. Ohm şenbe güni bir topar taryhlarda ýekşenbe güni öýle namazda Resulullah aleýhissalatu wessalam biraz howasy açylýar. Ebu Bekr Siddik ymam bolup okap duranmyş. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanynda iki adam barmyş. Ki biri Hezreti Ali razyýallahu anh bolsun. Bireme howasy açylansoň, namaza gaşyn ugrajak diýýär. Hym Ebu Bekri Syddyk gözüniň gyýagy bilen bilýär, Resulullah aleýhissalatu wessalam gelýänligini. Oňam yza süýşjek bolýar, Resulullah aleýhissalam yşara etýär, Süýşme diýip. Ýanyndakylaryna mübärek goltugyna girip duranlara aýdýar, Abu Bekr Syddygyň sol tarapynda, çep tarapynda meni oturdyň diýýär. Ýagny Hak Resulullah aleýhissalam baryp oturanda Abu Bekr Syddyk sag tarapjygynda durmaly. Hom Resulullah aleýhissalam şo öýle namazda özi ymam, Abu Bekr Syddyk-da Resulullahyň ýanjazynda adamlara Resulullah aleýhissalamyň tekbirini eşitdirýänmiş. Tä duşenbe gün ertir namaz bolýar. Rawa Enes ibn Malik razyýallahu anh ennel muslimin beýnemâ hum fi salatil fejr ýewmel isneýn Lem ýefje'hum illa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem keşefe sitra hujreti Aişe razyýallahu anha fenazara ileýhim we hum fi sufufis salah sümme tebesseme ýadhak Duşenbe gün ertir namaz. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň dünýede mübärek ömrüniň ahyrky namazy. Dünýe teklifiniň eteginde ahyrky okan namazy. Ebu Bekr Syddyk ymam bolup okap duranmyş. Hazreti Resul Ekrem aleýhissalatu wessalam olar okap duka bir otagyň perdesini açyp sahabalaryny namaz okyp duruşlaryny gözläp mübärek aleýhissalatu wessalam Ýylgyrypdyr, tebessum edipdir, gülüpdir. Hom adamlar namazyny bozjak bolupdyrlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň howasynyň açylanlygyna begenip we Ebu Bekr Syddyk yzyňrak süýşjek bolupdyr. Resulullah aleýhissalatu wessalam yşara edipdir. An etimmu salatekum, Namazyňyzy okaberiň, kämil ediň diýip, perdäni goýberip, ýene aňryk mübärek öz otagyna giripdir. Duşenbe gün Gün dogupdyr. Duşenbe güni guşluk wagty. Duşenbe güni guşluk wagty Gün dogup, ýokarrak galan wagty bolýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gyzy Hezreti Fatymany çagyrypdyr. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň hemme öwlady dünýeden geçigli, birje Hezreti Fatyma barmyş şonda. Hazreti Zeýnep dünýeden geçigli, Hazreti Rukyýe dünýeden geçigli, Hazreti Ummu Külsum dünýeden geçigli, Hazreti Ibrahimjan dünýeden geçigli, Hazreti Kasymjan dünýeden geçigli, Hazreti Abdullajan dünýeden geçigli. Birje Hezreti Fatyma barmyş. Fatymatuz-Zehra razyýallahu anha. Enemiz Hatyjadan bolan gyzyny çagyrypdyr. Fesarraha bişeýin febeket. Oham gyzym bärik gel diýipdir. Ýakynjagynda Hezreti Fatymaň gulagyna bir zat aýdypdyr. Hezreti Fatyma aglapdyr. Oham bireme wagt geçipdir. Gyzym bärik gel diýipdir. Oham gyzynyň gulagyna ýene bir zat aýdypdyr. Fezahikat. Hezreti Fatymatuz Zahra salamullahi aleýha gülüpdir. Soňralarda Hezreti Aýşe aýdýar, Biz şuny Hezreti Fatymadan soradyk. Sen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ahyr ömründe, ahyr gününde seň gulagyňa bir zat aýtdy, sen agladyň. Soňram gulagyňa bir zat aýtdy, sen güldüň. Näme diýdi, aýdyp boljakmy şony diýdi. Onda hawa aýdaýyn diýipdir Hezreti Fatyma. Onda meň gulagyma öwwel aýtdy, Men şu derdimden açylmany dünýeden geçjek diýip aýtdy. Şony aýdanda agladym. Ohm soňra gulagyňy getir diýip gaýta aýdanda, Meň içerimden owwal barjak sen diýip aýtdy. Oňa-da güldüm. Şony Resulullah aleýhissalatu wessalamdan alty aý soňram hezreti Fatyma-da biwefa nep berýär. We şonda Beşşeran Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi wessellem Fatymatez Zehra bi enneha seýýidetu nisail alemin. We şonda gyzyna aýdypdyr, Eý gyzym Fatyma, älem-jahanyň zenanlarynyň hojasy sendirsiň diýipdir. Älem-jahanyň zenanlarynyň ulusy sendirsiň diýipdir. Weraat Fatyma razyýallahu anha ma bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem minel kurbiş şedid ellezî ýetagaşşâh fekalet, Wa kurbe ebâh. Ahym hezreti Fatyma Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ahyr ömründe kynçylykda we maryzlyk agyr ýüküň etegindedigini görüp, Wah, dädeme agyr geçýär diýipdir. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Leýse ala abika kurbun ba'del ýewm. Eý gyzym, men şu gün ahyrky gören gynçylygym şi, mundan beýläk dädeňe gynçylyk ýok, ahyrky dünýede gören gynçylygym, mundan beýläk dädeň gynçylyk görmer diýipdir, sabyr et diýdigi-de. Ve da'a el-Hasan we'l-Huseýn feqabbelehuma ve awsa bihima haýran. Ve da'a azwajahu fewa'azahunne ve zekkerahunne. Onda meň öwlatlam, agtyklam Ymam Hasan jany, Huseýn jany getiriň diýipdir. Ymam Hasan jan şonda ýedi ýaşmyş, Ymam Huseýn jan alty ýaşmyş. Resulullah aleýhissalatu wessalam şo mübärek ýatan ýerinde ikisini gujagyna alyp ogşapdyr. Eý, sahabalarym, şulara ýagşylyk ediň, şulara mähebbet ediň diýip, sahabalaryna tabşyrypdyr, Ymam Hasan jan we Huseýn jana ýagşylyk ediň diýip. Oň yzyndan zenanalaryny, ki enelerimiz musulmanlaryň eneleri bolsun Resulullah aleýhissalam çagyrypdyr. Nesihat edipdir. Dünýä we ahyraty düşündiripdir. Imana gaýym bolmadan, Allaga gaýym bolmadan, dünýäň namart we biwefalygyndan we ahyret ululygyndan, ahyret derejäň möhümliginden mäkäm nesihat aýdypdyr. Wa tafikal weja ýeşteddu we ýezid. Wa kad zahara eserus-sem ellezî ekelahu bi Haýber. Fekale aleýhissalatu wessalam, Ýa Aişe, ma azalu ajidu elemet-taam ellezî ekeltu bi Haýber, fehâzâ awanu wejadtu inqita'a abhari min zâlikes-sem. Hum Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Eý Aişe, Şol Haýbarda bir ýehudi zenana meň naharyma zäher guýupdy. Bir sagat agzymda aýlap ýene tüýküripdim. Onda-da şoň zäheri maňa agram salýar, endamyma ýaýrapdyr diýipdir. Meň arkamda damarlarymy kesip-kesip barýar şol diýipdir. Oňam aýdypdyr adamlara, As-salat, as-salat we ma malakat eýmanukum, kerrere zalike miraran. Eý, ummatym, namazyňyza gaýym duruň! Eý, ummatym, bäş wagt namazyňyza gaýym duruň! Öz eliňiziň etegindäki hadymlaryňyza-da ýagşylyk ediň diýipdir. Ummatyndan çürim ahyrky aýdan kef Resulullah aleýhissalamyň şi derman sözüda. As-salat, as-salat we ma malakat aýmanukum karrara zalika miraran. Namazyňyza gaýym boluň. Bäş wagtynda Allaň huzurynda Bedeniňiz päkläp, iniňiz päkläp, durjak jaýyňyz päkläp, Allaň huzurynda sežde ediň, bäş wagt namazyňyza gaýym duruň, gaýym duruň diýip tabşyryp gitdi diýipdir. Enemiz hezreti Aişe aýdýar, Ve beda'el ihtizar Feesnedtuhu Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek ömürleriniň ahyry boldy. Jan çykma ajygyny görmeli wagty boldy. Enemiz hezreti Aişe aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wessalamy gujagyma aldym. Ýagny Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek kellesi meň gujagymda boldy, gursagymda boldy. We şo wagtda otaga Ebu Bekri Syddygyň ogly Abdurrahman girdi, ki hezreti Aişaň dogany bolsun. We elinde-de meswak barmyş, agaçdan meswak. Enemiz hezreti Aişe aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wessalam ki meň gujagymdady. Resulullah aleýhissalatu wessalamy gördüm, şo meswagy gözleýär. We bildim ki Resulullah aleýhissalam şo meswagy gowy görýär. Oham pygambarymyza şo ahyr lehjelerinde aýtdym, şo meswagy saňa alaýynmy diýdim. Oňam Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek kellesini eňip, Hawa, al diýdi. Şo meswagy aldym, görsem gatymyş. We Resulullah aleýhissalatu wessalama aýtdym, Ulayyinuhu lek, Şu meswagy ýumşadyp, mübärek dişiňe uraýynmy diýdim. Mübärek kellesini eňdi, Hawa diýdi. Oňam Miswagy ýumşadyp, öz dişi we agzynyň suwy bilen ýumşadyp Resulullah aleýhissalatu wesselama berdim. Ki hezreti Aişe aýdýar, Allah maňa beren nygmatyndan boldy, ki meň tüýkürigim menen Resulullah aleýhissalamyň tüýkürigi ahyr ömründe gatyşdy diýip aýdýar. Süleýke agzynyň suwy Meň süleýke agzymyň suwy bilen Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek agzynyň suwy ahyr ömrüniň lehzesinde gatyşdy. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öňünde bir gap suw bardy. Oňam Resulullah aleýhissalatu wessalam şo gap suwa elini salyp, şo suwdan ýüzüne ýuwaşajyk çekip, şo suwdan guýardy. We aýdardy, La ilahe illallah, inne lil mewti sekarat. Hudaýa, La ilahe illallah, ölümiň gynçylygy bar, Hudaýa ýeňil et diýenmiş. Şol mübärek barmaklary bilen öz ýüzüne suw guýup, La ilahe illallah, Hudaýa ölüm gynçylygyny aňsat et diýenmiş. Ve ma ada en faraga mine's-siwak hatta rafa'a yedehu ew isba'ah ve şahasa basaruhu nahwe's-sakf. Ohm miswak urandan soň mübärek elini göterdi ýa mübärek barmagyny şeýle göterdi we öýüň sakfy öýüň üstüne gaşyn gözledi. We mübärek dodagy gymyldady. Enemiz hezreti Aişa aýdýar, Gulagymy gerip Resulullah aleýhissalamyň mübärek dodagy agzynyň ýanyna eltdim. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýardy, Ma'allezine en'amte aleýhim minen-nebiýýine wes-siddiqine weş-şuhedai wes-salihin. Hudaýa nygmat beren adamlaryň bar, pygambarlar, syddyklar, şehitler, salyhynlar bilen. Allahumma gfirli werhamni we elhikni bir-rafiqil a'la. Allahumma er-rafiqal a'la. Allahumma er-rafiqal a'la. Allahumma er-rafiqal a'la. Oň yzyndan aýtdy, Hudaýa meni magfyratyňa sal, Hudaýa meni rahmatyňda goý, Hudaýa uly derejedäki ýoldaşlama goşulasym gelýär. Ýagny uly derejede Jibrail, Mikail perişdeler bar we uly pygambarlar bar, Hudaýa şolara meni goş, şolara goşulasym gelýär. Ýene bir gaýtar aýdypdyr, Allahümme er-rafikal a'la. Hudaýa, men uly ýoldaşlama indi barasym gelýär. Uly derejedäki ýoldaşlama barasym gelýär, meni şolara, şolara sür, şolara goş. Üç gaýtar aýtdy we Inna lillah we inna ileýhi rajiun bolup mübärek ruhy çykdy. Duşenbe güni Rabiul Awwal aýyň on ikisine guşluk wagtynda. Medine-i Münewwere garaňkyran ýalak, adamlaň kellesi işlemäni Medine-i Münewwere garaňkyraýan ýaly bolupdyr adamlara. Oňam adamlaň agzyna gelipdir Resulullah aýryldy diýip. Hezreti Omar adamlaň arasynda gygyrypdyr, Inne Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem ma mata. Lakin zehebe ila rabbih kema zehebe Musa ibn Imran fegaba an kawmi erbaine leýle. Resulullah aýrylanak diýipdir hezreti Omar. Her kim aýryldy diýse öldürerin diýipdir. Resulullahyň ruhy çykdy diýse her kim öldürerin diýipdir. Hiç kim öldi diýse diýamasyn aýryldy diýmesin diýipdir. Geler diýipdir işdä diýipdir Resulullah aleýhissalam. Aýryldy diýip hiç haýsynyň kellesine gelmeýänmiş. Musa pygamber meger 40 günläp gitmedimi näme diýipdir. Pygamberimiz-de geler birniçe wagtdan diýipdir. Abu Bekr Siddik razyýallahu anh Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamy ogşap, o hem adamlaň arasyna çykypdyr, Hezreti Omar-da adamlaň arasynda kepläp duranmyş. Hiç kim öldi diýamasyn, hiç kim aýryldy diýamasyn diýip. Ohm Abu Bekr Syddyk minbere gaşyn baryp, Ijlis, ýa Omar, Eý, Omar, otur diýipdir. Ohm hezreti Omar oturmandyr. Eý, adamlar diýipdir Abu Bekr Syddyk. Ohm hemme kişi Abu Bekr Syddyga bakypdyrlar. Ohm Abu Bekr Syddyk Kuran Aýat okapdyr, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Wa ma Muhammedun illa rasul. Kad halat min qablihi'r rusul. Efe in mâte ev kutile inkalebtum alâ a'kâbikum ve men yenkalib. ýenkalib ala akybeýhi felen ýadurrallaha şeý'a we seyejzillahu şakirin. Aýat okypdyr. Muhammet pygamber Allaň rasulydyr. Däl Muhammet meger Resulullah. Tamam pygamberler ondan öwünçä dünýeden geçdiler. Manasy şi. Aýa Muhammet pygamber aýrylsa ýa öldürilse yzyňyza öwrüljekmi siz diýip. Oňam aýdypdyr, Eý adamlar Muhammet Resulullaň dünýede teklifi ömri tamam boldy diýipdir. Her kim Allany Alla bilip, azanda we namazda Eşhedü en la ilahe illallah diýen bolsa Allah haýdyr, Allah diridir, Allah ölmez diýipdir. Allaga zaman aýlanmaz diýipdir. Allahu la ilahe illa hu Al-Haýýul Kaýýum. Emma her kim Muhammet pygambere Hudaý diýýän bolsa, şoňa ybadat etýän bolsa Muhammet pygamber dünýeden geçdi diýipdir. Hezreti Omar aýdýar, Aýaklam ysmady we ýere ýykyldym diýdi. Ohm duşenbe güni dünýeden geçdi. Seşenbe gün, üçülenji gün Resulullah aleýhissalatu wesselam ýuwulýar. Min gaýri aý ýujerriduhu min siýabih. Mübärek köýneklerini eginbaşyny çykarman, özüniň içersi çyn ýuwýan körekeni bolan dördülenji halyfa bolan Şir bolan Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh, çyn ýuwýan Hezreti Ali. Hezreti Abbas, Hezreti Abbasyň iki ogly Fazl we Kusam, Resulullahyň hadymy Şukran, ogly ýanak bolan Usame we ýene medineli biri Aws, şular Resulullah aleýhissalatu wesselamy ýuwýarlar we kefenleýärler. We ýerde jaýlasak diýip gürrüň bolýar. Resulullah aleýhissalatu wesselamy ýerde jaýlasak diýip. Abu Bekr Siddik aýdýar, Men Resulullah aleýhissalatu wesselamdan eşitdim, pygamberler aýrylan ýerde jaýlanylýandyr diýip. Muny sahabalar kabul edýärler. We Abbas, Resulullahyň agasy, adam iberýär Abu Talha gelsin diýip. Hazreti Abu Talha Medine-i Münewwerede gabyr gazýan adammyş. Resulullah aleýhissalatu wessalam dogry aýrylan ýerinde mübärek düşegini aýryp şoň etegini gazýar. We gabry lahatly edilýär. We jynaza mübärek namazyny adamlar üýşüp-üýşüp gelýär. Bir gaýtar ýa on gaýtar jynaza okulyp, palany ymam boldy diýler ýaly däl. Resulullah aleýhissalatu wesselame şu otaga sygdygyndan on-ondan, bäş-bäşden owwal içersi, soňram mekgelile, Soňram medinelile, soňram zenanala, soňram oglanjykla bir adam sahaba bolup, jaý bolup, pursat bolsa, noba-noba girip-çykyp, jynaza okyp, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derejesi uly bolmak salawat okyp, daşaryk çykýanmyşlar. We Resulullah aleýhissalatu wessalamyň jynazasyny falany okydy diýer ýaly däl, dünýe musulmanlar muňa muttafyk bu gürrüňe. Üýşüp-üýşüp, Muhammyň delili barada ulamalar gürrüň edipdirler, her delilleri aýdypdyrlar ki bu gije biz delil we ders aýtjak däl, ýöne gysgaja delil şi, biri namaza ýetişdi ýetişmedi bolmaz ýaly we şo sahabalardan her kim jaýy bar Resulullah aleýhissalatu wesselamy okar ýaly şo wagt hemme sahabalaň üýşüp hemme musulmanlaň muttafyk agzybir şu bolýar ki Her kim on-ondan, ýigrimi-ýigrimiden girip Resulullah aleýhissalatu wesselamy okap çykmaly diýip. We sişenbe gün üçülenji gününe geçýär. Çarşenbe güni daň atmaka, säher wagtynda Resulullah aleýhissalatu wesselamy mübärek göwresini mübärek gabrynda jaýlanýar we Medine-i Münewweräge ýer titrän ýaly uly narahatçylyklar enemiz Hazreti Ummu Selme aýdýar, Aýrylanda aglap durduk diýýär. Hemmä tä jaýlanýança göwnümiz hoşdy. Mübärek göwräni ýuwup tagtyň üstünde bar diýip, Hom çarşenbe güni, çarşenbe gün bolmaka, çarşenbe gijesi daň atmaka, säher wagtynda-da mübärek göwräň jaýlanyp, Medine-i Münewweräge gaýta bir uly narahatçylyk we agyrlyk we garaňkylyk bolýar. Ýene-de bir teberrük on gaýtar yhlas bilen salawat okyň.